Lewapdan soň Mary vilayaty prezidentiň saparyna taýýarlanýar. Azatlyk radiosynyň bayramaldaky habarçysy prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu regiona etmegine garaşlayan sapary bilen baglylykda şäherde 9-njy iýuny günüň 2-nji ýarymyna ýollaryň peteklenendigini habar berdi. Ertir 10-njy iýuny prezidentiň saparyna garaşlaýar. Vilayatyň çägine ot ýakmak, tamdyrda çörek bişirmek gadagyn edildi. Tutuş Bayramaly şäheriniň çägine howpsuzlyk berk putolandyryldy. 2 gün bäri bazarlar işlemeýär, käbir dukanlary ýapyk saklanýar diýip habarçymyz habar berdi. Ol 10-njy iýunda ýollaryň nowatdaky duýduruş üçin ýapylýanyny, prezidentiň galjak rezidensiýasyna goly sewitlerde ýaşaýan adamlara öýden çykmagyň gadagyn edilendigini habar berdi. Şeýle prezidentiň bayramalda ýerleşýän taryhy ýadygärliklere şol sanda Sultan Sanjaryň mavzeleýine hemde Hoca Ýusup Hamedanynyň ziyaretkhanalaryna baryp görmegine garaşlýanyny habar berdi. 8-nji iýunda prezident Berdimuhammedow iş sapary bilen Lewap vilayatyna bardy. Türkmenabadyň halkara aeroportuna prezidenti resmi adamlar garşy aldylar. Döwlet media we medeniýet serişçileri saparyň barşy barada heniz giňişleýin maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn namdar çeşmeti şu hepde prezidentiň Lewap Marwe Balkan vilayatlaryna sapar etmegine garaşlýanyny, saparyň dowamyny regionlarda bir näçe etraby we döwlet kärhanalaryny birikdirmegiň gödegine tutulýanyny habar berdi.